Oğuzhan Adanaki İnjiniyer Texnologiyalar Üniversitetinde bayramçılık ve ruhunetlik ýagdaýy emele geldi. Davranyň başynda Döwlet Mehmet Azada Adanaki Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutunyň talipler topunyň ýerine ýetirmeginde edebi sada kompozisiýa çykyşlaryna ul orun berli. Soňra ýygnananlar hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň almy işler boýunça geçirilen bäseçen ýeňijilerine gutlagyny ulu ruhunetlik bilen diňlediler. Ýurdumyzyň gowwatly ötüşi köp babatda şuňar alymly, bilimli ýaşlarymyza hemde olaryň alyp barýan netijeli işlerine baglylar. Aýdym maksatlary we meýnamalary özlerine ýörelgedilen ýaş alymlaryň alymyň iler tutulýan ugurlary boýunça gadanýan dörejilik üstünlikleri, täze almy açyşlary döwletimiziň mundan meýlekde gullap etmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Buğurda alma barlıq institutlary, ýokary oku mekdepleri, Alymlar Akademiýasynyň we Magtym adynaky ýaşlar goramasynyň merkezi geňeşiniň ýanyňky ýaş alymlar merkezi tarapyndan anyp bolýan senat innowasion maglumat texnologik barlyklaryň şeýlede ýaş alymlaryň, inženerleriň, tehnologlaryň we hünärmenleriň alym açyşlarynyň ýurdumyzyň durmuş ykdysady ötüşine degişli möhüm ähmiýetli wezipeleriň çözülmegine ýardam berýänine biz aýratyn buýsanýar. Qarasy döwletimiz ýaş alymlary almy işe hemde häzirki döwrüň talabyna laýyk gelýän täze almy ugurlary özleşdirmäge giňden çekmek üçin mundan meýlegem ähli tagallalar ederdi. Döwlet başçymyz gutlagyny belleýär. Ýygnananlaryň şowkuny el çarpışmalary arasynda hormat prezidentimiň adyndan bäseçen ýeňijilerine degişli şahadatnamalar we gymmat bahaly sowgatlar dawaly ýagdaýda goşurly. Ýaşlaryň almy gowwatyny ýokarlandyrmakda, durmuş we ykdysady ugurlaryň ötüşi üçin täze aňyat goruny döretmekde her ýyl alymlar gününe jemlenýän ýurdumyzyň ýaşlarynyň arasynda alym işleri boýunça bäseçen geçirmeginiň ören uly ähmiýeti bardyr. Türkmen ýaşlaryny almy höwetlendirmek hukuk bünyady Türkmenistanyň konstitusiýasyna, döwlet almy çeýniki siýasat hakyna, bilim hakyna, ýaşlar barada döwlet siýasat hakyna, innovasiýa iş hakyna Türkmenistanyň kanunyna esaslanýar. Munyň özi ýurdumyzyň bilim özgertmeleriniň hemde alymyň täze gadananlarynyň köp maksatly häsiýetine, onuň ýokary hil standartlaryna ösen döwre bap insan perul ugurlaryna şaýatlyk edýär. Milli almy ösdürmäge aýratyn ünsürlmegi netijesinde ýurtda almy herekatyň hataryna ýaş alymlaryň barha köp sany goşulýar. Ýaş alymlara gollap bermek arkaly türkmen alymynyň geljeginiň berk bünyady fotolanyrly. Gahrman arkadamydan başlanýan bilen ýurdumynyň ýaş alymlaryny maddi taýdan gollamak, olaryň alyp barýan alma barlyk we tejribe gurnumy işlemelerini, taslamalaryny maliýeleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidentiniň ýaş alymlary gollamak boýunça garnasy döredildi. Arkadaly gahrman serdarymyň alim we bilim ulgamyny alyp barýan giňme şöyle özgertmeleri alymyň innowasion tehnologik gadananlaryny öňümçlige ornaşdyrmak bilen bir hatarda ýaşlaryň, hususan ýaş alymlaryň intellektual gowwatyny ösdürmäge ýardam edýär. Alymlar Akademiýasynyň hemde Magtym adynaky ýaşlar goramasynyň ýanyna döredilen ýaş alymlaryň merkezi ýurdumyzyň ýokary oku mekdeplerine ýaş alymlaryň geňeşleri görnüşine hereket edýär. Ve alym bilim düzümleri ýokary oku mekdeplerine bilim alýan ýaşlaryň almy behbitlerini hemde başlangyçlaryny höwetlendirmäge, olary ilerletmäge we durmuşa geçirmäge ýardam bermäge halkary forumlara hemde duguşçyklary şol sanada şary ýurtlarda geçirilýän çäreler atnaşmaga we ýaş alymlary bilelikdäki tatlamalary amala salmaga giňden çekmäge gönükdirlendir. Aň paýhas bäseçigine barlyk institutlaryň öňümçilik birleşikleriniň almy çeýniki kärhanalaryň ýaş alymlary, ýokary oku mekdepleriniň ýürüte orta oku mekdepleriniň muallimleri hemde talipleri işen almy işe gyzykdyryny bildirýän essenik hünärdäki ýaş türkmenistanlar gatnaşýar. Bu awraýla almy bäseçige ýaşlaryň gyzykdyrmasy ýyl saýyn artýar. Hormat prezidentimiň gollaw netijesinde onuň awraýy barhaýy golanýar. Almyşlygy boýunça geçirilen bäseçen ýeňjileri hormat prezidentimize hemde gahrman arkadamyda ýaş esel barady diýen ýagdaýsız aradasy hemem ýurdumynyň almanyň ösdürmegine hemme talaplaryň gollaw berýäni üçin tüýs direktor alkyş sözlerini beýan etdiler. Ýaş alymlar mundan meýlekde edip watamynyň gullap etmeginiň behbidine, ähli güýç gaýratyny, zekini we bilimini gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Dawrat nazar hormat prezidentimiň adyna ýüzlenmek kabul edip, ýurdumyň almany we bilimini okuny ösdürmek babatda durmuşa çyrýan siýasaty, milletimiň baý aň paýhat gowwatyndan netijeli peýdalanmak babatda döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hemde ýurdumyzda ýaşlar siýasatyny dawalanýan gahrman arkadamyň hemde
Hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň janlaryň sag, röşen ömürleriniň uzak, mertebeli başlarynyň belend aýdym maksatly işleriniň rowaşlyklary beslenmegini tüýsökden ardy etdiler. Dawaranyň ahyryna ýurdumyň medeniýet, sunguda satlanyň we talip ýaşlarynyň ýerine ýetirmeklerine guralan bayramçylyk konserti dawaratmyzlara ruhanyetlik paýlady. Onna ýerine ýetiren aýdyndyr saatlarda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň parasatly başlanmagyna hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamynyň saýatyna ýetirilýän bilen sepketleriň bagtyar ýaşlaryň hem-de halkara parahaçlyk ganaşmak ýylynyň wasfy belenden ýeterli. Belentende joşguny ýerine ýetirilen aýdyndyr saatlar we tansly çykyşlar ýurdumynyň almy kuwwatynyň, watanymyzyň berqararlygynyň we awadançylygynyň möhüm binýady bolup durýanynyň beýany bolup ýanlandy. Sahnada ýurdumynyň meşhur dörejilik toparlary, belli aýdymçylary hem-de türkmen estradasynyň ýyldızlary hem-de talip ýaşlar öz ustaatlyklaryny görkezdiler. Olaryň tomoşaçylara sowgat beren ajaýyp çykyşlary ýerine ýetirjilik ustaatlygy uly gydaklanma döretdi. Ýokary ruhanylyk ýagdaýyna ýanglanan joşgyny çykyşlar döwürleriň we nesilleriň aýyrmaz ruhy baglanşygyny dörejilik ylgymyň alamatlanyrdy. Ol dawaratmyzlaryň kalbyny türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyda we hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyda belend arzuwlaryň amala aşýan ýurdunda parahaçylykda we awadançylykda ýaşap, dörejilikli işlemek bagdy üçin çuňur hoşalyk duýgusyndan dolurdy.